Ýaşlarymyz ýurduň gelejegidir. Bir ýurdy ýok etmek üçin atomly bomba gerek ýok. O ýurduň okuwyny, bilimini, eýitimini ýok etseň, o ýurt özünden özi ýok bolup gidýändir. Eger ýaşlary ýok etmek isleýän bir syýasy sistema bolsady, ol muny göni däl-de köplenç gizlin we strategiýa taýdan amala aşyrardy. Şeýle sistema ýaşlary ýok etmek diýip açykdan-açyk yglan etmezdi. Ýöne ýaşlaryň güýjüni, potensiallaryny we täsirini ýok etmek üçin aşakdaky usullary ulanyp bilerdi. Birinji. Bilimiň hilini peseltmek. Logika, tankydy pikirlenme we döredijilik ýaly başarnyklary ösdürýän sapaklary gowşadyp, ýaşlary düşünjesiz we tabyn ýagdaýda saklamaga çalyşardy. Maglumatyň gözbaşlaryny çäklendirip, bir taraplaýyn propaganda bererdi. Ikinji. Kär we iş mümkinçiliklerini çäklendirmek. Ylym, tehnologiýa, döredijilik ýaly ugurlarda ýaşlaryň öňe gitmegine päsgelçilik dörederdi. Meýletin ýa-da mejbury emigrasiýa sebäpli ýaşlary ýurt daşyna ugradyp, ýurt içinde ýaş liderleriň ýoklugyna getirýär. Üçünji, sosial we medeni basyş. Ýaşlaryň sesini eşitdirjek meýdanlary, metbugat, sungat, sosial media basyp, olaryň garaýyş arzylaryny jemgyýete ýetirip bilmez ýaly ederdi. Garaşsyz pikirli Ýaşlara garşy jemgyýetde negatiw kampaniýalar alyp baryp, olary hünärsiz, bozgak ýa-da watana garşy diýip görkezmege çalyşardy. Sistematiki repressiýa, syýasy aktiw ýaşlary tussag etmek, gorkuzmak ýa-da yzarlamak arkaly jemgyýetdäki täsirlerini peseltmege synanyşardy. Demokratik guramalary ýapyp, ýaşlaryň jemgyýetçilik işleri bilen meşgullanmagyna ýol bermezdi. Beşinji. Maddy taýdan basyş. Ýaşlara goldaw berilmän durmuş şertleri kynlaşdyrylyp, olaryň gelejege bolan ynamyny sarsdyrmaga we pasport bilen daşary ýurtlara gitmege mejbur etmege synanyşardy. Altynjy. Ideologiýa arkaly manipulýasiýa. Ýaşlara diňe bir ideologiýany öwredip, beýleki pikirleri hatarly diýip görkezmege çalyşardy. Olar üçin ýörite baýraklar, festiwallar, teleýaýlym programmalary döretmek arkaly ýaşlaryň özüni erkin saýlaýandygyna ynandyrmaga çalyşardy. Eýsem bu ýaly sistema ýaşlary göni öldürmenem olaryň ruhuny, arzuwlaryny we mümkinçiliklerini ýok etmek arkaly maksadyna ýetirip bilerdi. Ine ildeşler, okaýan zatlarym size tanyş geldimi? Häzirki rejim ýaşlarymyza hiç bir goldaw bermeden bulary genosida ugrady otyr. Çünki ýaşlarymyzy ýurtuň içinde ýaşar ýaly ýagdaýy galan ýok. Ýaşlarymyz öňüni görüp bilen ýok. Durmuşa adym atyp bilen ýok. Öňünde hiç bir maksatlary ýok, ideologiýalary ýok. Ýaşlarymyzyň üstünde oýnalyp duran oýun sadeje ýaşlara, geljek neslimize däl. Bu bütin ýurda edilip duran genosid hem oýundyr. Çagalar, ýaşlar ýurdumyzyň gelejegi. Gadyrly ene-atalar, çagalarymyzyň, ýaşlarymyzyň maksatlaryny, ideologiýalaryny, umytlaryny, geljege bolan ynamyny öldürmäň. Bularyň geljegi biziň, siziň eliňizdedir, ildeşler. Häzirki mewjut režimi ýok edip, çagalarymyzyň öňüni açmak, çagalarymyzyň gowy durmuşda ýaşatmaga, öz ideologiýalaryna, öz maksatlaryna eýe bolmagy biziň elimizdedir, ildeşler.